Liwap vilayetinin harbi bölümleri daşary ýurtlarda okuyan erkek raýatlaryň sanawlaryny gaýtadan seljerýärler we goşun gullugy ýaşyndaky ýigitleriň enatalaryny toraga çekerler. Türkmenistanda erkek raýatlaryň harbi gullugy çağırylmagynyň güýtki mövsümi dowam edýär. Bugünler ýurdun gündogor tewitiniň etraplarynda we şäherlerinde kämillik ýaşyna ýeten erkek raýatlary degişli harbi bölümlerine çağırylýar. Bu aralykda Türkmenawa şäheriniň we Çärji etrawynyň harbi bölümleriniň işgärleri daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan erkek ýaşlaryň hatabatlaryny täzelýärler. Bu arada Liwap vilayetiniň raýatlary we harbi gulluga çağırma işini alyp barýan harbi bölümindäki Çeşme Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden dilden verilen görkezme esasyna daşary ýurtlarda okap ýören erkekleriň sanawyny we degişli resmi namalaryny her 3 aýdan täzelep durmaly. Bu sebäpli harbi gulluga çağırış bölümleriniň işgärleri daşary ýurtlarda okuyan ýaşlaryň ene atalar bilen işlerini işleňleşdirdiler. Diýip Çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Çärji etrawynyň guşçuluk owasynyň we Çärji şäherçetiniň ýaşaýjylarynyň çağalarynyň daşary ýurtlarda okuýanlygyny tasdikleýän resmi nama arçynlykdan maşgalak dağlarının sany we nikah statusyny görkezýän resmi nama ýaly dokumentleri her 3 aýdan täzelep durmak talap edilýär. Etrawyň harby bölüminiň işgärleriniň talabyndan ýüz öwrýän enatalara haýbat atylýar. Şuňa meňzeş ýagdaýyň Türkmenawat şäherinde hem giýiňden ýaýrandygyny Türkmenawatly enatalar gurrun berdiler. Bu siziň borjunuz. Eger de resmi namalary wagtynda getirmeseňiz, çağaňyzy okuyan ýurdundan deportasiýa etdirip Türkmenistana dolanar ýaly ederiz we gerek bolsa Serhedawada gulluga uğradyr diýip Çärji şäherçetiniň ýaşaýjysy harby işgäriň sözüne çetirleýär. Serhedawat ýurdun Awganistan bilen durnuksuz serhedinde ýerleşýär. Geçmişde serhed ýakasynda ýerleşýän harby bölümlerde eskerleriň arasynda ölüm wakalarynyň birnäçesi barada köpçülüge ma'lum bolupdy. Şeýle de bolsa häkimetleriň haýbatlaryna garşylyk görkezýän raýatlar hem bar. Türkmenawatly ene şeýle gurrun berdi. Öň her 6 aýda sorardyňyz, indi näme sebäpden her 3 aýdan resmi namalary täzelemeli diýärsiňiz. Her 3 aýdan resmi nama toplamagy wagtymyz ýok. Biz hem bir döwüm çörek diýip ertirden akşamaçenli işleýäris. Degişli buýrugyň metbuatda çap edilen ýa-da kagyzy ýazylan resmi nusgasyny görkezip bilersiňizmi diýip soranymda maňa siz kanunçymy, men size hiç zat görkezmäge borçly däl, siziň ogluňyz watanyň öňünde borçly, gaharmy getirmäň ýoksa çağaňyzy guşga uğradyr diýip maňa haýbat atdylar diýip ogly daşary ýurtda okuyan Türkmenawatly ene baştan geçirenlerini gurrun berdi. Liwap vilayetiniň harby bölümindäki Çeşme düzgüne laýyklykda degişli resmi namalaryň her 6 aýda täzelenmeligini, gerekli resmi namalary degişli etrap we şäher harby bölüminiň işgärleriniň özleriniň toplamalydygyny tasdiklady. Düzgün boýunça gerekli resmi namlary harby bölümindäki jogapkar işgärler degişli döwlet idaralaryna ýüzlenip almaly. Bu harby bölüminiň jogapkar işgäriniň işi. Harby bölüminiň işgärleriniň talabyny ýerine ýetirmedik ene atalary kanun esasyna hiç ýyly çäre gödüňüne tutunmaýar. Hatda ene atalar harby prokuraturasyna ýüz tutmagy hem haky bar. Diýip Liwapyň harby edarasyndaky Çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Daşary ýurtlarda okuyan goşun gullugy ýaşyndaky türkmen ýaşlarynyň enatalaryna basyş edilmegi bilen bagly ýagdaýlar barada habarçylar tarapyndan öňe maglumat bolupdy. Türkmenistanda harby gulluk 18 we 27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar üçin hökmany hasaplanýar. Ýylda 2 ýa-da güzde we bahar aýlaryndaky çağırış mövsümi ýaşlar we enatalar üçin ören aladalar geçýär. Goşun gullugundaky agyr şertler, dürli biýdüzgünçilikler we hatda etkerleriň ölümine sebäp bolýan zorluklar raýatlaryň harby gulluga isleksizligine getirýär. Bu problemalary açyk boyun almayan türkmen häkimetleri goşundaky şertleri öwrenip çäre görmegiň ýerine goşunyň düzümini artdyrmak üçin raýatlara basyş we zor görkezmegini dowam etdirýär. Mundan öň daşary ýurtlarda okuyan türkmen raýatlarynyň ýurduna kanikul döwründe baran wagtynda aeroportdan harby gulluga alınıp gidilmegi, orta mektebi tamamlayan uçurumlaryň egzamenleri tapşyryp ýetişmeýänke goşuna alınmagy bilen bagly ýagdaýlaryň ençemesi bolupdy. Azatlyň habarçylary harby gulluga ýarawsyz raýatlaryň hem alınmagy bilen bagly ýagdaýlar barada maglumat beripdi.
Liverpool aytyn içerki ugurlar boýunça gatnawlary amala aşyran awtobuslardaky ýolagçylar soňky hepdelerde häkimetler tarapyndan awtobuslardan duýdanty düşürilip ýol ugurunaky gowuçy meýdanlaryna paýta ýygmaga mejbur edilýärler. Bu barada Zat radiosynyň habarçysy 6-njy noýabrda sebitden maglumat berdi. Yerli çeşmeler adynan iki ugur boýunça ýagny Türkmenabad, Kerki we Hojamaz Türkmenabad ugurlary boýunça ýolagçy daşaýan awtobuslaryň ýol uguruny häkimetler tarapyndan saklanyp ýolagçylaryň paýta ýygmaga mejbur edilendigini aýdýarlar. Men awtobus bilen Kerki şäherinde ýaşaýan mamamlara gidip barýardym. Awtobus Halaç etrawynyň deňine ýetende bizi ýol polisiýasy saklady. Sürüji we polisiýa işgäri 5-10 minut çemesi dawalaşdylar. Soňra polisiýa işgäri awtobusyň içine girip adamlardan ulagdan düşmegi we her bir ýolagçynyň 5-10 kilogram paxty ýygmagyny talap etdi. Diýip Türkmenabadda ýaşaýjy gurrun berýär. Gayrat edip ulagdan düşmeseňiz we her biriňiz 5-10 kilogram paxta ýygmasaňyz bolanok. Diýip yerli ýaşaýjy polisiýa işgäriniň ýolagçylarydan sözlerini sitirleýär. Şaýatlar öýleriniň paxta ýygmagy talap eden uniformaly adamyň eline awtobus sürüjüsiniň sürüjülük şahadatnamasynyň bolanyny we sürüjüniň hem polisiýa işgärine goşulyp adamlar gayrat edilin haýyş bolmasa ýolda galar diýip paxta ýygmaga çagyryş edenini aýdýarlar. Aljaran ýagdaýa düşen ýolagçylar ilki başda geň alyp garşy çykmaga çalışýarlar. Soňra bolsa bu talaplar bilen razylaşyp ýoluň gyrasynaky gowuçy meýdanyna barýarlar. Ol ýerde ozalam ýygymçylar bar ekeni, yer ýese awtobusdan düşürilip mejburi ýagdaýda paxta meýdanyna kowulan ýolagçylary paxta ýygmagy niýetinden ýörüýte erlikleri paýlap berýär. Şeýlelikde ýolagçylar gowunty ýygyma girişýärler. Bu waka 4-nji noýabrda bolup geçýär. Şeýdil şol gün sebitde beýleki bir ugur boýunça, ýagny Hojamaz Türkmenabad ugur boýunça ýolagçy daşaýan awtobus hem ýol üstüne polisiýa tarapyndan saklanyp bu awtobusdaky ýolagçylar hem paxta ýygmaga mejbur edilýärler. Awtobusdaky ýolagçylaryň arasynda paxta garşy allergiýasy bolan 2 sany ýolagçy bardy. Emma polisiýa işgäri gaty rekmisiz ekeni. Olary hem paxta ýygmaga mejbur etdi. Diýip Hojamazly ýolagçy aýdýar. Ol bu awtobusda hiç kimin garşylyk görkezmeyişine, özüniň hem beýlekilere goşulyp paxta ýygmaga girişine geň alýar. Hiç kim garşylyk bildirmedi. Men hem garşylyk bildirmedim. Ählimiz paxta ýygdyk. Diýip ýolagçy aýdýar. Güýz aýlaryna bat berilýän paxta möhümine ýolagçy awtobuslarynyň polisiýa tarapyndan duýdansyz saklanyp ýolagçylary paxta ýygdyrylmagy bilen bagly wakalar öňkü ýyllarda hem bolup geçipdi. Azatlyk radiosynyň 2018-nji ýylda beren habarlarynyň birine Daşowut welaýatynyň käbir etraplaryna şolsany Boldumtad we öňkü Gowadagy etraplaryna ýolagçylar awtobuslardan düşürilip paxta ýygmaga mejbur edildiler. Ýeri gelene bellesek Azatlyk radiosynyň habarçysy we Liverpool atynak çeşmeleri paxta möhüminiň sebitde gyzgalaňly dowam edýän günlerini sebit merkezindäki awtobuslaryň köpçülikleýin ýygymçy daşamagy çeklenigini habar berdiler. Bu talaplar hem Türkmenistanyň ençe ýyllardan beri tutan ýerlik bilen dowam etdirilýän tejribeleriň biri bolup öňkü ýyllarda da häkimetler ýolagçy awtobuslaryny köpçülikleýin ýygymçy daşamagy çekýärdiler. Azatlyk radiosynyň merhum habarçysy Hudaýberdi Allaşew 2016-njy ýylyň güýdüni Mekan Täşliýew lakamy bilen Daşowut welaýatynyň beren habaryny Gowadagy etrawynaky ýolagçy awtobuslaryň köpçülikleýin ýygymçy daşamagy çeklenigini habar beripdi. Şonu ol demirgazyk sebitde öňkü ýyllardan tapawutlukda ýokary klas mekdep okuwçylarynyň hem mejburi ýygym işlerine çeklenigini habar berdi. Sebitlerde köpçülük transport serişlerinin ýygymçy gatnatmagy çekilmegi gal berse-de etraplaryň arasyna gatnaýan awtobuslardaky ýolagçylaryň ulaglardan düşürilip olary mejburi paxta ýygdyrylmagy bilen bagly wakalar öňkü ýyllarda hem gaýtalanýardy. İnsan hukuklaryny goraýjy gurumlar Türkmenistanyň paxtaçylyk pudugyna mejburi zähmetin peýdalanylmagyny ýerli tanqid edýärler. Ýöne türkmen rejimi şeýle tanqidlere gulak gawurtmaýar. Ýolagçylaryň arasynda 10 kilogram paxta ýygan adam bolmady. Her adam ýygan bolsa 3-5 kilogram paxta ýygandyr. Ahir soňy polisiýa işgäri awtobus sürüjüsiniň eline sürüjülük şahadatnamasyny berdi. Biz hem ýola düşdük. Diýip Lewapda duýdansyz ýygyma çekilen ýolagçy aýdýar. Bu aralykda Türkmenabad, Kerki we Hojamaz Türkmenabad aralygyna gatnaýan awtobuslardan düşürilip mejburi paxta ýygdyrylan adamlaryň birnäçesi her 1 kilogram paxta üçin 2 manat tölegin tölenenini aýdýarlar. Ýa-da Mary welaýatynyň ýygymçylar Sehel Salym öň bu sebitde paxtanyň her 1 kilogramyna 40 teňe tölegin tölenenini habar berdiler. Şondan biradyň Balkanaky habarçy Günü batar sebitde ýygnalan her 1 kilogram paxtanyň zähmetini 1 manat tölegin tölenilýändigini, ýerli häkimetleriň bu tölegleri 1 manat 50 teňe çykarmagy talap edýändigini habar berdi.
Mari vilayetinde yağın yağdy we ýa-ni elektrik togu üçinçiligi kesildi. Ýollaryň sürçöklügi sebäplikän awtolog çaknyşygy boldy. Bu arada Azatlyň Mardak habarçylary 6-njy noýabrda maglumat berdiler. Mari vilayetinde ýerden yağan ýağış zerarly Garawun Bayramaly Türkmengala etraplarynda elektrik energiýasi kesildi. Togsuz galan ýaşaýjylar elektrik energiýasi bilen üçinçilige jogapkär edaralara jaň edip çäre görmegi soraýarlar. Azatlyk bilen gürleşen marly ýaşaýjylar köplenç jaňlaryna jogap berilmeýändigini, berilen ýagdaýynda da takyk bir zat aýdylmaýanlygyny, sandan çykan transformatorlaryň günüziň bejerilmeýänligini gurrun berdiler. Tok simleriniň üzülüp sypan ýerleri bar, akşama çenli bejermekçi bolýarys diýip aýdýarlar diýip ýerli ýaşaýjy elektrik üçinçiligine jogapkär edaranyň işgärine salgylanyp gurrun berdi we hiç hili netije bolmanlygyny aýtdy. Habarçylar etraplarda uzakly gün toğun ýokdugyny aýdyp ýerli ýaşaýjylaryň elektrik togu bilen üçinçiliginiň tiz wagtda ýola goýulmagynyň ehtimallygy babatynda umytdan düşýänligini we ýerli häkimetlerden nägili bolýanlygyny bellediler. Yetmezçilik edýän şaýlaryň ýokdugyny aýdyp elektrik edarasy adamlardan 40 manatdan pul toplaýar. Bu yetmezçilik edýän şaýlary satyn almakçy bolýar. Transformator hatardan çykdy. Häýat ýaşyk şaýlary bizde ýagny döwlet edarasyna ýok, pul goşup hututy telekeçilerden almaly diýip aýdýarlar. Emma adamlar pul bermekden ýüze burýar. Bir näme üçin pul tawsyrmaly ýa-da goşmaly? Biz onsyzam her aý ulanyp garşylan togaklarymyza zordan pul töleýär diýip jogap berýärler. Diýip ýerli çeşme aýtdy. Azatlyň habarçylary bilen gürleşen ýaşaýjylar odalky ýyllarda muht bolan suwun, gazyň we elektrik energiýasynyň tölegli edilmeginiň bu hyzmatlaryň hiline oňyn täsir etmänligini belleýärler. Halkdan pul çöplediler, tölegli etdiler. Hany ol pullar nerede diýip marly ýaşaýjy janygyar. Türkmenistanyň hökümeti ýurt ýylaty üçin 25 ýyllap muht bolan gaz, suw we elektrik energiýasy üçin tölegleri 2017-nji ýylda girdipdi. Şondan beri jemaat hyzmatlary üçin tölegler onlar çetse gymmatlary, emma olaryň hili gowlanmady. Suw, gaz we elektrik energiýasy hem şäherlerde hem de owy ýerlerinde ýygy-ýygydan ketilýär. Tebii ýagdaýlar ýylatyň uzak wagtlap togsuz we suwsuz galmagyna goşmaça sebäp bolýar. Şu günler marda ýagan ýağışyň netijesinde köçelerde suw üýşdi we köpden bäri bejerilmedik asfalt ýollarda çukurlaryň köpelmegine getirdi. Ulu çukurlar emele geldi. Bu köçeler tehil ýagyn ýagsa palçyk we sürçek bolýar. Awariýa gatykan nire seretden awtolog çaknyşygy diýip marly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Tebii ýagdaýyň netijesinde dören ýol hadisalarynyň adamlaryň hem howpsuzlygyna we hem salanlygy hem de durmuş derejesi barhagyrlaşýan ýerli ýylata goşmaçy maddi kynçylyklary döredenligini çeşmeler belleýär. Yol hadisasyna uçuran adamlar pullary bolman tölemekden ýüze berýärler. Tölejek diýen adamlarda hem pul ýok diýip marly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet media serişdeleri ne tebii hadisalar we olaryň ýylaty ýetirýän ziýany, ne de yol hadisalary barada habar berýärler.